Türkmenistandan daşary ýurtlara gaýtmak üçin ýol gözleýän raýatlaryň sany artýarka syýahatçylyk üçin zerur ähli dokumentleriň bar bolmagyna garamazdan uçara goýberilmedik raýatlaryň sany soňky hepdelerde köpeldi. Bu ýagdaýda nägili raýatlar migrasiýa resmiýetlerine köpçülikliň ýüz tutýarlar, şikaýet edip meselesiniň çözülmegini gazanmagy tynanşýarlar. Migrasiýa daralaryna şikaýetleri we nägilelikleri bilen barýan raýatlaryň sany göz görtele köpelipdir. Adatlyň habarçylarynyň ýagdaýdan habarly çeşmelere salgylanyp berýän maglumatlaryna görä köpçülik bolup migrasiýa daralaryna barýanlaryň ençemesi ellerindäki ähli dokumentlerine garamazdan ýurdun daşyna çykarylmadyk raýatlar. Sultanda Mary welaýatynyň döwlet migrasiýa gullugynyň idarasynyň öňünde sugunlar ýurtdan çykmagy bolan hukuky çäklendirilen raýatlar we ýakynda dasar ýurtlardan deport edilen ençemiýasyjylar Seýlehem Aşgabatyň aeroportunda uçura goýurmadyk raýatlar bar. Yüzlerçe adam gullugyň başlygynyň we beýlik resmiýetleriniň kabulhanasyna girmek üçin nowata garaşýarlar. Dip habarçymyz 6-njy maýda aýtdy. Apreliň 2-nji ýarymyndan bäri Aşgabatyň aeroportunda ýolagçylaryň uçardan düşürilmegi bilen bagly ýagdaýlar hatam köpeldi. Migrasiýa gulluklarynyň işgärleri ýolagçylaryň näme sebäpden uçara goýberilmeýänligini düşündirmezden olary ýygyna gaýtarýarlar. Resmiýetlerin dymmagy raýatlaryň aladasyny artdyrýar, adamlar çäklendirmeleriň sebäplerini düşünmeýärler we näme etjegini bilmeýärler. Bu aralykda ýurdun daşyna barýan raýatlaryň uçardan düşürilmegi bilen bagly ýagdaýlaryň köpelmegi barada türkmenistanlylar sosial media arkaly hem pikir alýarlar. Raýatlar öz görenlerini habar berip, başgalara peýdaly bolup biljek maslahatlary berýärler. Şeýle maslahatlaryň biri migrasiýa daralarynyň düzgün bozmalaryň we çykmak gadagançylygynyň ýoklugy baradaky çykyş ruhsatyny öňünden edinmeklige degişli. Ony bir ay golay wagtda berýärler. Adatça ol öň deport edilen adama gerek, emma ony her kime edinmek gowy sebäbi uçardan düşürilýänleriň arasynda deport bolmadyklar hem bar diýilip ýa-da çap edilen maglumatlaryň birinde aýdylýar. Şol bir wagtda ýurdun daşyna gitmek üçin çykyş ruhsatynyň zerurlygy ýaly talap migrasiýa gullugynyň resmi sahypasynda görkezilmändir. Bu aralykda mardak habarçymyzyň nowatda duran raýatlary we migrasiýa gullugy bilen bagly çeşmelere salgylanyp habar bermegine görä raýatlaryň ýurtdan çykmagy meselesini para bilen çözüp bolýar. Migrasiýa gullugynyň welaýatdaky resmiýetleri öz orunbasarlary we beýlik resmi we näresmi araçylarynyň üstü bilen raýatlardan 2500-3000 dollar möçberinde para talap edýärler we bu parany төлep bilen raýatlaryň ýurtdan çykmak hukugynyň dikeldilejekdigini wada berýärler. Dip habarçymyz aýdýar. Azatlyk radiosu raýatlaryň uçara goýberilmezligi we çykyş ruhsaty barada Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugynyň resmi maglumat alyp bilmedi. Habarçylarymyz işsizlikden we sosial-ykdysady kynçylyklardan ejir çekýän raýatlaryň welaýat migrasiýa edaratynyň edenetdiliginden arz edip, merkezi döwlet migrasiýa gullugyna we baş prokuratura arz şikaýatlary ýazýanlygyny aýdýar. Eýem 3 ýyl bäri özüniň ýurtdan çykmak hukugyny dikeltmek üçin häkimetlere arz edýän 50 ýaşlaryndaky Maraly özüne prokuratura edaralarynyň hiç hili ýardamyň bolmanlygyny gurrun berdi. Eýem 3 ýyllyk baş prokuratura hat ýazdym, başda jogap hem gelýärdi, emma soňky hatyma dekabr aýyndan bäri jogap hem berilen ok, netije ýok. Prokuratura edaralary hem migrasiýa gullugyna çäre görüp bilen ok ýa-da isleýän ok diýip Marynyň ýaşaýjysy aýdýar. Habarçymyzyň bellemegine görä raýatlar prokuratura ýüzlenmegi netijesizdigini aýdyp, prezidentiň diwanyna hem hat ýazýarlar. Şeýle-de soňky wagtda ombudsmeniň ofisine hem arz bilen barýanlaryň sany köpelipdir. Marynyň migrasiýa gullugynda nowatda duran bir näçe raýatyň anonim şertde habarçymyz aýtmagyna görä nägili raýatlar öz hak hukuklaryny dikeltme ugrunda prezidentiň administrasiýasyna hat ýazjagyny migrasiýa işgärlerini açyk aýdýarlar. Prezidentiň diwanyna arz etjek diýip migrasiýa gullugynyň başlygynyň kabulhanasyna nägilelik bildiren raýatlary resmiler haýwatatýarlar. Prezident bize näme diýse biz şonu diýäris. Bar näme ýazsaň ýaz, ýöne soň ýurtdan umuman çykmady edileňni ökünüp ýörme diýilen sözler aýdýarlar. Dip Maraly raýat gurrun berdi. Liwapdaky çeşmeleriň sözlerine görä şeýle-de soňky wagtda häkimetlere edilýän köp ýüzlenme daşary ýurtlarda zähmet migrasiýasyndaky hosarlaryň ykpalyny degişli, hususan da Orsiýetde deportasiýa merkezlerinde galan ençeme liwaplynyň garyndaşlary öz hosarlary bilen aragatnaşygyň üzülenligini aýdyp, ýakynlarynyň halyndan habar almak talaby bilen welaýatdaky daşary işler ministrliginiň welaýat bölümine şeýle hem migrasiýa gullugyna ýüz tutýarlar. Daşary işler ministrligiň we migrasiýa gullugynyň resmiýetleri raýatlary hiç ýyl anyk jogap bermekden taklanyp, garasyň, özüňiz günäkär, näme üçin iýerdiňiz,
diýip äsgermezligi edýärler. Bu hili gödük jogaplardan ýadan bir näçe raýat soňky wagtlarda migrasiýa we Daşary işler ministrliginiň vilayet bölüminiň idaralarynda açyk näýilelik bildirip, özleriniň Russiýadaky we Türkiýadaky migrantlaryna ýardam bermegi talap edip başladylar. Diýip yerli habarçymyda aýdýar. Ol çykgynsy ýagdaý düşen käbir raýatlaryň öz şikaýatlary barada internetde we sosial ulgamlarynda paýlaşjak diýip resmiýlere janygyp aýdýandygyny hem belledi. Raýatlaryň köpçülikliğini internete çıkarmak şertlerinden gorkýan resmiler diňe şondan soň raýatlary köşeşdirmek üçin goýun ýurdumuzy masgara etmäň, arkadaly serdarymyz kömek eder. Biz siziň talabyňyzy oňa ýetirer diýip mülayim gurrun edýärler. Diýip Lewaply Çeşme aýdýar. Aşgabatly çeşmeler hem soňky döwürde migrasiýa meselesiniň agyr we ulgamlaýyn krizise öwürlendigini we häkimetleriň bu problemany boyun almagy mejbur boljagyny belliýärler. Mesele çynlyka ýagdaýa geldi. Raýatlaryň bu mesele boýunça sosial turlarda hem açyçan pikir alyp başlamaklar hem döwlet resmiýetleri üçin uly signallar. Meseleniň bardygy we onuň çözülmeginiň zerurlygy boyun alınmaly. Rejimiň muňa göz ýumyp bilmez. Diýip Aşgabatly Çeşme aýdýar. Türkmen resmiýetleri migrasiýanyň möçberini görkezýän statistikany çap etmän gelýärler, emma ýurtda biometriki pasport almak üçin nowatyň 2 ýyla uzamagy wiza we beýleki resmi namalary, uçar biletlerine bolan islegleriň artmagy ýylatyň daşary ýurtlara çykmak islegleriniň gitdigiçe güýçlenýänligini görkezýär. Soňky ýylda Türkiýede migrantlara garşy alynıp barylan ýowuz çäreler we türkmenleriň köpçülikliğini deportasiýa edilmegi, şeýle-de Ukrainada uruş alyp barýan Orsiýetde migrantlara garşy duýgularyň öjükmegi we olaryň köpçülik tutulmagy we hatda zor bilen uruşa uğradylmagy ýaly ýagdaýlaryň köpelmegi, ýyşyrlykdan we dürli gytyrşlardan ýaňa umytdan düşýän türkmen raýatlaryny öz watanyny taşlap gitmek isleginden saklamaýar.